35-nji jelese dersi Sunene Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh Peygamber Huda aleyhisselamyň kıyamet gün boljak ýagdaýlary aýdypdyr. An Enes radiyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Enes radiyallahu anhu Peygamber Huda sallam hadymy. Peygamber sallamyň 10 ýylla öýünde hyzmat edipdir. Daşdan gelen adam Enes radiyallahu anhu Peygamberin öz oglan-uşagymyka diýip güman edermiş. Hemişe zor girip çykyp Pygamber Hudaý salam hyzmatynda bolanlygy derekli, şoň öz hanabadasyndamyka, Pygamberiň öz hanabadasyndamyka diýip adamlar şo form düşünýärlermişdi. Otam şol Pygamber Hudaý salam hyzmatynda bolup, kän kepleri, gürrüňleri eşidipdir. Wezipesine görä aýendeleri ýetiripdir. Şoň hadysy gelýär şada Pygamber Hudaý salam şeý diýip aýtdy diýä, Ýujau bi ibn Adam ýewmel kyýame. Adamzadyň ogluny ertir kyýamat gün getiriljek, ke'ennehu bedejun, eýni bir goýun-guzy ýalyk. Allah tebarek we taalaň ýanynda biziň her gaýsymyz bir goýun-guzujyk ýalak bolup, goýun-guzujyk näme bolýar, bir zeýifçe bolýar, sandyrap duran zat. Eýni şon ýalak bolup, Allah tebarek we taalaň öňüne bizi eltiljek. Feýukafu beýne ýedeýillahi tebareke we teala, hum Allah Tagalaň öňüne eltip, şol azamatly Hudaý ki inheme ýagyn ýagdyrypdy, gijäni getiripdi, gündizi getiripdi, şol Allanyň öňüne bizi eltip dikiljek şeýle. Feýekulullahu teala, Allah tebarek we teala şonda her gaýsymyza aýtjak, A'taýtuke we hawwaltuke we en'amtu aleýke, femâzâ sena'te. Men şeýle-şeýle saňa şu bir nygmat berdim. Şu bir saňa bara hem bir yzzat abraý berdim. We şu bir men saňa enam etdim. Femada senagta. Sen näme etdiň diýip sorajak diýip. Häki bu dünýäni bila nisbet maksat tutunyp, ahyreti ýatdan çykaran adamlar aýtjaklar feýekulu ýa Rabbi jema'tu we semmertu we terektu ektere ma kan ferji'ni atike bihi kullahu. Ýa Rabbi Allah şeýle-şeýle üýşürdim, Ösdürdim we öňküsinden-de köpden köp edip yzyndan äpberip gaýtdym. Sen-ä maňa berdiň. Men-de şoň üstünde işledim, zähmet çekdim, sermaýaguzary etdim. Jema'tuhu üýşürdim, we semmertuhu terakgy berdim, we terektuhu eksere ma kan. Ondan-da kärräk edip yzynda äpberip gaýtdym. Ferji'ni atike bihi kullihi kullihi. Ýa Allah maňa öwür, yzymy öwür, ýa başga-da men dünýä iber, bar ýoguny alyp geleýin diýip aýtjak diýýär Hudaý Tagala. Feýekulu lehu erini ma kaddemt. Allah Teala aýtjak diýip, öňüňden näme iberdiň? Şony görkez maňa diýip aýtjak. Sen öňüňden näme iberdiň? Öňüňden ibereniňi aýt diýip aýtjak diýip. Ondan bu bende ýamaşjadan ýene şu öňki kefini aýtjak, ýa Allah üýşürdim, ösdürdim, beter köpeldi. Öňküden-de kärräk edip, Bar ýogum yzyna äpberip gaýtdym, Ferji'ni ätike bihi. Ýa Allah meni yzyma öwür, ýamaşjadan men şoň bar ýoguny alyp geterin seň hyzmatyňa diýip aýtjak. Feýza abdun lem ýukaddem haýran wagtyky bir bende öz öwünden hiç bir haýry ibermäpdir. Üýşüripdir, dünýäni maksat tutunyp ahyreti ýatdan çykarypdyr. Ne üýşürmeripdir, ne zekatyny beripdir, ne garyp-gasar gözläpdir. Ne bermeli ýerine beripdir, şol dünýe diýip kösenip gezipdir. Wagtyky bir bendäň ýagdaýy şo bolsa diýýär, Pygamber Hudaý aýdypdyr, Feýumda bihi ilen-nar, jähenneme garşy şony Hudaý saklasyn äkidip giderer diýipdir. Otam şo taýda musulman doganlam näme etmeklik gerek? Dünýä, dünýäniň malyna aldanmaslyk gerek inşallah taala. Soňky hadysda gelýär, üç däne ertir kyýamat güni datga boljak diýipdir. Ýu'radun nas Ýewmel kyýame selâsu aradatin, üç däne datga boljak, üç, üç ýerik adam sürjekler, üç bir ýagdaý boljak diýipdir Pygamber Hudaý salam. Fe emme ardatan fe jidalun we maadirun diýipdir. Awwalky iki däne datgada jedelleşjekler adamlar. Jedelleşip, jedelleşip soram ýadajaklar, soram mäzet haýy etmän durjaklar. We emme al ardatu salise fe inde zalike tatiru suhuf. Üçlenji datgada, üçlenji makamda name-i-amallar paýlanypda, şonda näme ediljek? Fe-ahidun bi-ýeminihi we ahidun bi-şimalihi, nagadar adamlar name-i-amal sag elinden boljak, nagadar adamlar name-i-amal sol elinden boljak diýipdir. Ştada Pygamber Hudaý salam bir äjip bir gürrüň aýtýar ki, ertir kyýamat gün üç datga boljak. Üç şerik bizi eltjekler. Adamlar üç ýerde saklanyp, şo tada barahyn bir has ýagdaý boljak. Awwalky näme diýdi Pygamber sallam? Fejidalun diýdi. Jedelleşjekler adamlar. Näme ýagsa jedelleşjekler? Häki gomrah edelle bilen gomrah bolalla bar. Başlyk bolup gomrahyň öwün çekelle bar. Şolara-da bar hem gowum, gardaş, dogan, taýfa bolup taby bolanlar bar. Bu tada dünýede bir-biriniň hawadary ýetmeden çürim, batyla goşulyşyp, harama goşulyşyp, egrä goşulyşyp, bu tada arka bolanlar bar, emma o tak baranlarynda bir-birine dawa etjekler diýýär. وَقَالَ الَّذ۪ينَ اسْتُضْعِفُوا لِلَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا لَوْلَا أَنْتُمْ لَكُنَّا مُؤْمِنِينَ Dawalaşarys. Awalky zatga näme? Awalky durgy fejedalun, jedelleşjekler näme diýip? Sen etdiň diýip aýtjaklar. Sen gümrah etdiň, sen etdiň da, sen bolmasaň men gawy boljakdym. Sen meň elimden tutduň, sen gelip maňa şony şeý diýip düşündirdiň diýip bir-birine dawalaşjaklar diýip. Awal şu häki aýak aşakda galan kep gürrüňe gidenler barda, bir süri bolýar gümrah etýärler gelip. Gürrüň aýtýarlar seni, ýoldan çykarýarlar. Düşünen zadyňy beýlesini beýle kökezýärler saňa. Şolar häki gümrah edenlerden algyly boljaklar. Ve kâlellezîne istud'ifû mustezaflar, fehmi azlar, şägirtler diýen ýalak. Lillezîne istekberû ol başlyklara aýtjaklar, Lewlâ entum lekunna mu'minin. Eger siz bolmadyňyz, eger siz bolmadyk bolsaňyz-da, Siz biziň ýanymyzda bolmadyk bolsaňyz, biz onda Hudaýa çyndan bende bolardyk. Siz bizi gümrah etdiňiz diýip aýtjak diýýär. O başlyklar-da, olar-da boýun aljak diýýärler. Jedelleşýärler. Olar näme diýip aýtjaklar? Başlyklary ki gümrah edipler adamlary, olar diýip aýtjaklar ki, özüňiz şo ýola gitdiňiz. Meger biz siziň eliňizden çekdikmi? Biz-ä düşünişimizi aýtdyk, öz baraka pähimimizi aýtdyk, siz-de biziň ugrumyza gitdiň diýip aýtjak diýýär. Wa qalellezine istekberu lillezine istud'ifu başlyklar Etekdäkiler aýtjaklar, Enahnu sadadnakum anil huda, aýa biz sizi hidaýatdan gaýtardykmy? Ba'de iz ja'akum, size hidaýat geldi, öz aklyňyz bardy, fikriňiz bardy, fehmiňiz bardy, Hudaýyňyz bardy, ýa Allah maňa dogryny kökejek diýseň, dogryny köke diýseň kökejek Hudaý bardy. Hudaý käde ud'uni diýipdir, men çagyr diýipdir, siz Hudaýa ýalbarman bize, bize özüňiz sykynjy söýenji bolduňyz. Hudaý ki, özi aýdypdy ki, her kimi ki ýehdi ileýhi men ýunib, enabat etse, ýalbarsa, şony dogry ýol kökezjek diýipdi. Siz oňa ýalbarmadan bäri öz menafet şahsyňyz derekli, siz özüňiz bel kuntum kawmen mujrimin, siz özüňiz günäkärdiňiz, özüňiz hatakardyňyz, özüňiz teleke ýola geldiňiz diýip aýtjak diýýär. Hoýam aşadan o aýak aşakda galanlar, mustazefler, şägirtler diýen ýalak, he, hawadarlar diýen ýalak, Olar ýene aýtjaklar, Beýle däl, bizde akyl bardy, bizde pikir bardy, bizde fähim bardy, emma siz gije-gündiz teblig etdiňiz diýip aýtjaklar. Gije-gündiz teblig etdiňiz, aýtdyňyz, diýdiňiz we şe siz şeýdip bizi doladyňyz diýip aýtjak diýip. Kuran Allah Taala şony teswire çekipdir. Ve kâlellezîne istud'ifû lil ve kâlellezîne istud'ifû lillezîne istekberû Hawadarlar ol başlyklara aýtjaklar, Bel mekrul leýli wen nahar, belki siziň gije-gündiz hile etmekligiňiz, tebligat etmegiňiz, iz te'murunena, ol wagt ki bize dessur berýärdiňiz, en nekfura billah, Allaha kufr edeýli, we nej'ale lehu endada, Allaha şerik gaýyl bereli. Gije-gündiz şu zatlary teblig etýärdiňiz, aýtýardyňyz, diýýärdiňiz telewiziondan, radiodan, saňa diýip, mobaýldan, internetden, görden, dirden gije-gündiz şu zatlary bize beýlesini beýläk düşündirdiňiz. Bel mekrul leýli wen nahar iz ta'murunana an nakfura billah. Siz Allaha bize kufr etdirdiňiz siz. Hudaý barmy diýdiňiz? Kyýamat barmy diýdiňiz? Awadandan awadan kepläp bize ile görä etdiňiz. We nej'ale lehu endada. Hudaýa bizi şerik gaýyl boldurdyňyz. Ve esarrun nedamete lemma ra'ul azab. Ohm näme? Şu gyk-çykdan soňra näme boljak? Pygamberimiz jedeleşekler. Sen etdiň-de sen etdiň. Sen etdiň-de sen etdiň. O ikilenjide näme zat ýa boljak? Ikilenji zat ýa boljak. Ve ma'adirun diýipdir soňra. Görse-de jedelleşeniň peýdasy ýok. Ne gadar adamlar müşrik bolup barjaklar Hudaý Taala dergahına. Hak aýt müşrik bolup barjaklar. Emma bu dünýede özlerini tawhidi bilýärlermiş. Wallahi Rabbina ma kunna müşrikin. Allah bilen kasam, biz müşrik däl diýip aýtjakka diýýär. Biz imanlydyk. Wallahi Rabbina, Rabbimiz Allaha kasam, ma kunna müşrikin. Biz müşrik däl diýip aýtjak diýýär. Biz şirk etmeýärdik o dönemde. Emma Allah tebarek we taalaň ýanynda müşrik bolup barjaklar Hudaý saklasyn. Hom Hudaý saklasyn, awwal ahyr Allah taaladan bar hemşi dogrudan dogryny diläp, dogryny düşünenden soňra şuňa sabyt gadam durmaklyk gerek. Hop, bir merhele geçdi, indi olaň aýtdy, olaň aýtdy, ol peýda ýok. Peýda ýok. Hulasa näme? Hudaý tarapdan höküm bolýar ki näme? Hemmejeňiz bir indi siziň gomrah edelde-de, bu gomrah bolanda-da, hulasa siziň barjak ýeriňiz nire? Siziň barjak ýeriňiz jähennem diýip Hudaý tarap höküm etdi. Şondan näme bolýar? Ve ma'azirun. Ozur hahile başlajakdy. Ýa Allah sen bagyşla. Ýa Allah bilmän etdik. Ýa Allah şeýle, ýa Allah beýle. Mäzet hahiler başlajak. Emma Hudaý tarap o taýda afu etmeýär. Eger iman bilen gitmedik bolsaň. Eger yhlas bilen gitmedik bolsaň. Wagty bolýar. Allah da diýipdir, berdim men saňa, näme etdiň? Ýöne üýşürdim, köpeltdim, yzyna äp berip gaýtdym. Öwden näme berdiň diýdi Hudaý Taala. O ýa Allah men yzyma gaýtar, yza gaýtar ýa mende jaý barmy näme? Hudaý Taala men şeýle kanuny barmy näme? Hudaý Taala öz kanunyna ters gitmeýär ki. Oň üçünji merhele näme bolýar? Tetiru suhuf diýär. Şonda name amal paýlanmana durjak adam. Perişdeler injekler, name amallar. Sag ele sag el, jennetileriň alamaty, sol ele sol el, tamam bolýar gazy otam. Jennetiler jennetiye garşy, we cehennemiler cehenneme garşy äkidiljek. Şol musulman dogan biziň başymyzda ba Allah Taala şo günler teswire çekipdir. Fe emma men utiye kitabehu bi ýemini. Emma ol erkek zenany ke name amal sag eline berilse, şony gözläp hoş boljak. O jenneti ýazgyly. Fe ýekulu ha diýip gygyrjak diýip adamlary. Umkra'u kitabi, alyň okyň meň namamy. Inni zanantu anni mulaqin hisabi, men ýagynym bardy, hesaby bar, kitaby bar, jenneti bar, jähennemi bar, men şo bilen ýaşadym. Fehuwe fi aýşetin radiýe, Allah tarapdan aýyljak, şo bir razyçylyk bendigide boljak. Kutufuha daniýe, jennete salynjak, miweleri ýakynjak boljak. Aýdyljak, kulu weşrebu haniýe, baryň indi iýiň, halan jiräňizi iýiň. Näme derekli? Bima aslaftum fil aýýamil haliýe. Owal o dünýede nägadar zähmet çekdiňiz, sowukda, gyzgynda, ukudan galyp, ýene bir zat edip, mesjide gelip, kep eşidip, gürrüň eşidip, Allah razy bolsa bolýar diýip, nägadar kynçylyk çekdiňiz? Bima aslaftum fil aýýamil haliýe. Dünýede çeken kynçylygyňyz derekli, bu gün size jennet beriljek diýip aýtjak diýip. Emma we ahidum bi şimalihi. Emma nägadar amal, nama amallar sol elinden berjek. O näme? Nauzbillah cehenneminiň alamaty. Ve emmâ men utiye kitâbehu bişimâli O erkek zenany ki name amalyny sol elinden berse, feyekûl şeýle gözejek-de Allahu ekber cehennemi ýazar. Bu näme indi? Hemme adamlaryň arasynda her kim öz güni öz gaýgysy. Feyekûlu ýa leýteni lem ute kitabi. Eý waý, kaşka maňa nama berilmedik bolsa-da, we lem edri ma hisabiye. Hesap kitabyň nämedigini bilmedik bolsam-da. Ha. Feýekulu ýa leýteni lem ute kitabiýe we lem edri ma hisabiýe ýa leýteha kânetil kaziýe. O şu dünýede bir öldüm, ölüp dinip giden bolsam-da, öwrüläp dirilmedik bolsam-da, şeý diýip, narahat bolup, iki dyzyny gujaklap, başa gaýlap duran ýagdaýyndan şu Allah tarapdan elan boljak, huzuhu tutuň şuny diýip aljak diýip. Fegulluhu daň şuny diýip aýtjak diýip. Tummel jahime sallu daňyp-da ho jähennemiň içine oklap goýaryn diýip aýtjak diýip Hudaý takgatyn. Onsoň şu taýda musulman dogan Inşallah maksadymyz ahyret bolup ýaşasak, şonuň berekedine hem dünýe hem ahyretimiz abat bolar. Allah hemmämize towfyk bersin. Bäş wagt namaz jamaat bir wagtda biziň öz türkmençiligimizde ulakan ýalňyşy bäzen güman edilýär ki namaz jamaata gelmek bir ygtyýarymyka diýýär. Mesjide baryp okasaň sogapmyka diýýär biz. Öýde okasaň näme? Öýde okasaň pikir etme bir sogap barmyka diýýär. Öýde okasaň janyň sag, keýpiň kök, pygamber öýüň oturjak diýipdir ýani. Laqad hamamtu an amura feteti. Kast etdim jawanlara ki odun üýşürdeýin diýýär. Onuň üçin mesjide azan çekipdi, mesjide gelmeýäniň öýüne oturjak diýipdir. Bir bir uzry bolsa ýatyp galýaň, ne? Meriz bolup galýaň, ýetişmän galýaň. Öýde okaýsaň bir sogabyň bar. Janyň sag, keýpiň kök. Hemişe mesjitden galmakda musulman dogan behiç ondan ejady ýok. Bir bir uzry şer'i bolsa Allah temjen towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.